Salam mehribanlarım. Biz bugün Yaşo Elis Production'ın stüdyosunda täze fotosesiyasını ettik. Devran bilen birlikde. Ennem saylaw ötüyoruz. Ana fotosesiyada görýän şaýteplerimizim. Şu owadan şaýtepler. Arada story'de paylaşıptım. Satyan magazinler barsa işleşmekçi dip. Belli brandlerin İtalyan komisyonu şu wagt Zolal magazin täzeden getirip başlapdyr. Olar tiz wagtdan Gulzemi Sowda merkezine açylyş edýärler. Aňarda görülmedik owadan zatlary bar eken gyýlar häzir sahypalaryny paylaşaryn. Olar bilen olaryň sahypalaryny ýazarlapdyryn. Atgaw zatlary bar. Zolal magazin köp sag bolun. Yo tanaya bare edildaşın gıdırlarıyla bana üşüşüyale senin kovulu benim kaçayına sağında uçanyaşın hali asla dinlemeğin özünü hatta devirayma gözünü